Gündiziňiz haýyrly mähriban agzalarymyz nesip edende ine semenämizi-de başladyk. Nädip taýýarlaýşyňyzy näme edişiňizi ýesir görkezäýiň diýdiňiz şoň üçin size wideo vlog çekdim. Ilki bilen arassa bugdaýymyzy alýas, ýuwýas, arassalaýas-da minimum alty sagat suwda ezip goýýas. Men bir gije galdyrdym, ondan soňam alyp şeýle podnoslara goýup üstündenem marly ýapdym men. Edip bilseňiz garaňky jaýda alyp goýýaňyz. Onýança-da biz şeýdip hemmeleşip garyndaşlarymyzka agzaçara gitdik. Gowy geçdi günümiz sowa surata düşen bolduk güllän erikleriň arasynda. Boldy şeýdip hezil edip obada oýnadykda öýümize geldik. Irden turup seretsem uje nişläp başlapdyr bugdaýlarymyz ýene ýylyjyk suw berip birazjyk eýle beýle edip ýene üstüni ýapyk goýdum seredäýiňde nişlänleri görnüp durandyr. Her iki wagtyna, üç wagtyna ýyljyk suw berip dursaňyz, ýaňky oňat gögerip başlar. Esasy kän suw bermeli däl. Soňam ýyljajyk saklamaly, hemem garaňky ýerde saklamaly. Şonuň üçin men şular ýaly marlyjyk ýapan boldum. Arasynda şeýdip jigilerimkä geçýäs, nahar iýip gaýdýas, oturyp gaýdýas. Köp adam soraýar, olaryň öýi ýokmy diýip. Ine, olaryň öýi. Rüstemiňem, Alýoşyňam öýdeliginem peýdalanyp perestanowka etdik öýümizde-de. Eminjiň krowadynam Gunç üçin geçirdik bärki öýümize, iň soň ýatana. Eminjik! Eminjik! Wyý! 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 Wyý!